Halkara Zenanlar Günü münasibetli Kerke etrawynyň körpeleri ejeme sowgadatly bäsleşige gatnaşyp, renkli kagydlardan we ýumşak serişlerden ejelerini sowgat ýatadylar. Doğrudan hem eje ene diýmek bu bir uly dünýä, öweden dolup bolmajak mukaddeslikdir. Sebäbi adamyň durmuşda ilkinji duýýan zady enäniň ysy mehridir. Mehribanlar, gelin kerkeli körpeleriň enesine edýän arzularyny bilelikde diňläliň. Salam. Salam, mening adım Allahbedi Vayozay. Men ejeme sowgat taýýarlaýar. Näme sowgat? Sowgat beren wagtyň näme diýjek? Eje bayramyň gutly bolsun. Men siz söýän, men senin akylly ýüzüňiz Rozay. Ejeňi jaň edip gutlarsmy? Ene bayramyňyz gutly bolsun. Men siz söýän eje. Käbe, ejeňe sowgat taýynladyňmy? Näme sowgat taýynladyň, görkezjekmi? Sowgat berende näme diýjek ejeňe? Eje bayramyňyz gutly bolsun. Ejeňe jaň edersmi? Jaň edip aýdarsmy? Salam mene. Salam Kerem. Men sizin bayramyňyzy kutlaýan. Sağ ol kızım, sağ ol. Men eneden ikinci kızım. Senin bayramın kutlu olsun, yaşın uzun olsun. Vatanımızda ve pahalı yaşların bir olsun. Men sizi söýän eje. Enem sen söyleyen aklım. Men sizi sowgat taýynladym. Yani soğuk taýynladın kızım. Вы Савана, я про Никобыляна. Я хожу в 8 детский сад. А на 8 марта ты маме что-нибудь приготовила? Да. А что ты приготовила? Мама, я тебя очень люблю. Я готовила этот подарок цветы, а бабушке приготовила стихи. Бабушка родная, милая моя, больше всех на свете я люблю тебя. Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпьешь ты лекарство, будешь ты здорова. Если будет горько, ну что ж тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач, мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что ж тут такого? Это так легко. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара. Просто я очень старая, волосы седые, где-то потеряла, годы молодые, за далекими, за лесами темными, за горой высокой, за водой глубокой. Как туда добраться, людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место, я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые, я твои найду. Молодец, я тебя тоже поздравляю с 8 марта. Спасибо. Ben 6. Çağlar Bakçavanın körpeci Remezan Aşır Muhammedov. Remezan Aşır Muhammedov. Näme diýen? Ejeme sowgat taýýarlaýan. Ejeňe näme diýip gutlajak? 8. bartygy gutly bolsun. Salam eje. Salam canım oğlum, bu ne böyle? 8. bartygy gutly bolsun. Oy minnettar oğlum. Ben sen söýän. Benim sen söyleyen oğlum. Ben sana sowgat taýýarladym. Minnettar oğlum. Ullukan oğlum öpüp. Aha. Valla, hakka. Hakka. Benim ejem gutlajak. Ben 20. Çağlar Bakçavanın körpeci Fatih Hatice. Ejeňe näme diýip gutlajak? Goşgy bilýänmi? Ana aýtany. Mart ayının 8'i bayramınız canlıca bu şahatlıklı gününüz benim kutlayan nece. Jaň edip gutlarsmy? Ejeň gutlap ýan goşgyny aýdyp berjekmi? Bu ýerde Hatice enesiniň sesini eşitip beter duýgulandy. Hemmämiz hem aglatdy. Öýe baryp gutlarsmy? Ha? Öýe baryp gutlarsy, ha? Şu odun günleri öýe baryp gutlarsy bolmy? Bolýa. Goşgyňam öýde aýtarsy, hoş? Hoş canım. Koy aglama. Koy aglama.
Ece size soğuk tayinladım. Ece bayramın mutlu olsun. Uzak yaşa. Ay sağ olaydım sağ ol. Ececan, günler yüzüm mehriban. Ben senden kemal tıptım. Var sözüm derde derman. Ay sağ olaydım sağ ol. Malades. Nesin söyleyen? Buradan sen söyle hemen. Bunun dina. Sağ olsun lan. Metre doğata yardım kur. Metre söyleyince. Ececanım mehriban. Ececan mança. Eliyami ecimde tenedirman. 9. çağlar bağ körpesi yoksa aman geldiler. Näme sowgat taýynladyň ejeňe görkezjekmi? Hani? Näde oňdan bolupdyr? Nesin söyle? Ağlan benim sen söyle. Ece bayramımız kutlu olsun, bizim baktığımıza canımız sağ olsun, ömrümüz uzak olsun, hem iş yüzümüz gülüp dursun. Neyse söyleyen Ece, Aliye soğan Ece. Beni canım haydım. Ben siz bayramımız bilen kutlu yarın. Sağ olaydım sağ ol. Uzak yaşaydım.